Esselamu Aleyküm. İyi işler. Biz doğumlu istikmen İstanbul'lar. Ama bu hem nasip etse Şaban ayının neredeyim? Helamanların başlığı. Recep ayına Allah'a şükür deyindik. Allahümme barikleyene fi Recep'e Şaban ve belliğine Ramazan dedik. Allah'ım ödün Recep'e yetirsin yâli. Şaban'ı da kovuştursun yâli. Ramazan'ı da yetireveri demek. Bugün nasip olsa Şaban ayının 3'ü 1445 13. fevral 2024 yıl. Ve hazırdan utlayın 25. fevral günü nasip olsa Berat gecesi var. Berat kandili nasip olsa 15 Şaban'a denk geliyor. O gün bolya nasip olsa yine kettin. Allah Teala öyle dileklerimiz kabul eylesin inşallah. Ve başlayas nasip edenden dün Kur'an-ı Kerim'in 61. Saf suresini çelle okuduk. Bugün hem nasip olsa niyetlendik 62'den 70'e çelle tek sureni okumanı tevavi beter uzun derler. Hem de köprek malumat alırız, düşünürüz, fikir ederiz Kur'an'ın hakikatleri üstünden. Cuma suresi Bismillah. Cuma suresi Medine'de inen sürelerden bolup 11 ayetten ibarettir. Bu surenin 9. ayetinde Cuma namazının farzdır aydılandığı için ona Cuma deyilip ad verilipdir. Bu sürede Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin adamzadı peydası Yahudilerinin özlerini belki milletlerden artık hasaplap bu düşüncelerini dinlerine hem ornaştırmakçı bolyandıkları ve onun ziyanı şeride İslam dininin bütün insanlığı kucak açan ibadet düşüncesi baradaydılar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Asmanlardaki ve yerdeki ehli zatlar, melik hükümdar, kuddüs, mukaddes, aziz, kudretli güçlü ve hekim hikmet eyesi bolan Allah'ını tesbih ediyor. Ol ağlaması bir soğut insanların arasında özlerinden bolan bir ilçi verdi. Bu ilçi olara Allah'ın ayetlerini okuyup beriyor. Onları inançlarına ve hal hareketlerine yetiren zeferlerinden pekleyer. Olar kitabı hem de hikmeti öğrediyor. Olar bundan eşkar ters yoldadılar. Ol Allah peygamberi onlardan müminlerden heniz özlerine koşulmadık olan beylik insanlara hem iyi verendir. Tahkik ol Allah kudretli güçlüdür hem eyesidir. Hem hikmet eyesidir. Bu Allah'ın fazlı keremidir ve onu bu öz işlerine verir. Allah ulu fazlı kerem eyesidir. Tevrat'ın hükmünü insanlara yetirmeyi ve onun hükümlerini beca etmek karamatını götürüp kabul edip son bu karamatı götürüp yerine getirip bilmediklerin misali bir neçe cilt kitap götüren eşek yağlıdır. Allah'ın ayetlerini yalan hesaplayanların düşen yağdaylarını nehili ervettir. Allah böyle zalimler kovumunu hergiz doğru yola salmaz. Onlara ey Yahudiler siz özünüzü beylik insanlardan artık hesaplap Allah'ın dostlarınızı öňe sürýärsiniz. Eger siz bu aýdýan zatlaryňyzdan dogruçul bolsaňyz, hana onda ölümi arzu ediňler diýip aýt. Emma olar elleri bilen eden etmişleri sebäpli hiç haçan ölümi arzu etmezler. Allah zalimleri gowy bilýändir. Ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam sen olara sizin gaçýan ol ölümüňiz sizi hükmen tapar. Son hem siz göze görünmeyen ve görünen ehli zady bilen Allah'ın yanına dolanyp getirilirsiniz. Ol sizin eden işlerinizi size haber verer deyip aýt. Ey iman getirenler! Siz cuma gününde cuma namazyna çağırılan badyňyza Allah'ı ýatlamaga namaza howrugyn. Söwda satyk işlerinizi taşlan. Eger biler bolsaňyz bu sizin üçin has hayırlıdır. Namaz guturandan soň bolsa yer ýüzüne ýaýran, işlerinizi berja edin
ve Allah'ın fazlı keriminden nesibeňizi gözläň. Halas bolmagyňyz üçin Allah'ny köp zikir edin, ýatlaň. Onlar sen hutbada dik durkan bir sövda ýa-da bir biderek güýmenje görüp ol ýere tarap gidip seni taşladylar. Olara Allah'nyň ýanyndaky ahirette bar bolan nesibe bu ýerdäki güýmenjeden we sövdadan elbetde has haýyrlydyr. Allah rızkal berýänleriň iň haýyrlysydyr diýip aýdy. Düşündirişi bir gün Medine'de açlyk, gowrakluk ýyllarynda bir kerbeniň gelip düşländigini eşiden musulmanlar beýle ýagdaýda peýgamber goýup gitmeli däldigini bilmän soňlar cuma namazyny hutbasyny okap duran peýgamberi taşlap mescitten çykyp gidiberipdirler. Ýokardaky ayet cuma namazynyň wagazynyň hutbasynyň ähmiýetini habar berýär. Sadakallahul azim. İşte bilýäris ki cuma namazyna mümkinçilik bolsa kılgamaly ki onun sayesinde bize verilecek mükafat has hem beýikdir. Hem bu dünýäde hem ahirette we geçýär edilişler Kur'an-ı Kerim'in 63. suresi Münafıkun suresine. Münafıkun suresi Medine'de inen sürelerden bolup 11 ayattan ibaretdir. Sürede münafıklar barada gurrun gozgolýandygy üçin süre bu ad kalıptır. Şeýle de münafıkların edýän işleri dünýäniň wagtyň lezzetine aldanmazlıkları üçin müminlere öýüt nesihatlar berilip müminlere münafıkların hoply ýollaryndan halas boluş ýollary görkezilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen münafıklar iki yüzlüler senin ýanyna gelenlerinde takir biz senin Allah'ın ilsidigine şaýatlyk edýäris diýerler. Allah hem senin öz ilsidigini elbette bilýändir. Takir Allah münafıklaryň ýalançylyklaryna şaýatlyk edýändir. Olar yalan kasamlaryny kalkan edinip insanlary Allah'ın ýolundan daş düşürýärler. Takir olaryň edýän bu işleri nähil elbetdir. Munyň sebäbi olar ilki iman getirendiklerini aýtdylar, soň bolsa inkar etdiler. Şonuň üçin hem olaryň kalplary möhürlendi. Bes olar hakykata düşünüp bilmezler. Sen olary göreninde olaryň daşky görnüşleri sana hoş ýakar. Geplänlerinde sözlerini dinlersin. Hakykatda bolsa olar diwarlara söýlen agaçlar ýalydyr. Her bir sesi gohy özlerine garşy aýdylýandyr öýderler. Olar size düşmandır. Olardan daşdyr. Allah olaryň janyny alsyn. Munça äşkär delillere garamazdan olar nädip hakykatdan geçip bilýärler. Olara gelin Allah'ın ilçisi sizin günahlarınızın geçilmegi üçin ýalkaw dilesin diýilende tekepirlikleri zararly, kellelerine haýarlar. Sen olaryň tekepirli edip towba etmekden ýöwrendiklerini görersiň. Sen olar üçin isle ýalkaw dile, isle de ýalkaw dileme. Olar üçin bary birdir. Allah olary hiç haçan ýalkamaz. Taky Allah pasyklary dogry ýola salmaz. Olar Allah'ın ilçisinin ýanyndaky garyplary eklenç bermän, goý olar daga gitsinler diýdiler. Aslynda bilin, asmanlaryň we ýeriň ähli hazynalary Allah'nynkydyr. Emma münafıklar muňa düşünmezler. Olar Medine gaýdyp gelsek görersiňiz, güýçli bolan, ejiz bolany ol ýerden gowyp çykarar diýdiler. Emma güýç Allah'nynkydyr, onuň ilçisininkidir we möminlerinkidir. Emma münafıklar bu hakykaty hergiz bilmezler. Ey iman getirenler, mal mülkleriniz ve perzentleriniz size Allah'ını zikir etmenize päsger bermesin. Beýle edýänler uly ziyana sezewar bolarlar. Sizin birinize ölüm gelip, ey Perwerdigarim, meniň ölümmi biraz möhlete çelli giyjikdir sakla, men hem sadaka berip haýyr işler edip salihlerden bolaýyn diýmezden ozal, size beren rızkalımızdan Allah'ın yoluna hayır sahavat edin. Acaly gelenden soň Allah hiç kimin ölümünü giýjä goýmaz. Allah sizin edýän ähli işlerinizden habardardyr. Sadakallahul azim. Ve geçýär Kur'an-ı Kerim'in 64. suresi Tegabun suresine. Tegabun suresi Medine'de inen sürelerden bolup 18 ayatdan ibaretdir. Sürenin ady 9. ayatda azalýan
Tegabun güni sözünden alınıpdyr. Tegabun diýmek kemçilik eden insanyň günälerine göz ýetirip bu dünýäde aldanandygyny kabul edip ikrar etmegi we ökünmegidir. Aslında tegabun kıyamatyň ayatlarynyň biridir. Bu süre Allah inanmak, ihlas, takwaçylyk, kanagat we ahiret bahtiýarlygy üçin tawalla etmek ýaly meseleleri öz içine alýar. Şeýle-de sürede bu älemiň eýesiz däldigi, ähli zatda bolşy ýaly insanyň ýaradylyşynyň hem maksadynyň bardygy, şonuň üçin hem insanyň öz ihtiýaryny haýyrly sowaply ýollarda ulanmalydygy barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allahyny tesbih edýär. Mülk, hökmürawanlyk onuňkydyr. Ähli hamdy senalar oňa mahsusdur. Onuň ähli zady güýji ýetýändir. Sizi yaradan oldur. Emma siziň käbiriniz kapyr, käbiriniz bolsa möminsiňiz. Allah siziň edýän ähli işleriňizi görýändir. Allah asmanlary we ýeri boş ýere däldi, hak we hikmet bilen yaratdy. Size şekil berip, ajaýyp görnüş duruk berdi. Dolanyp barış oňadyr. Ol asmanlardaky we ýerdäki ähli zady bilýändir. Siziň gizleýän we äşkär edýän ähli zadyňyzy hem bilýändir. Ol gursaklardakyny, ýüreklerdäkini hem bilýändir. Size mundan öň inkar edenleriň başlaryna gelenleriň habary gelmedimi? Olar eden işleriniň jazasy bu dünýäde da hatdylar çekdiler we ahiretde hem olara jebir jepaly azap bardyr. Ol azabyň sebäbi Peýgamberler aleyhisselam olara äşkär deliller, mucizeler bilen gelýärdiler. Emma olar bize özümüz ýaly bir insan ýol gözükmekçi mi diýdiler we inkar edip ýüz öwürdiler. Allah olara mätäç däldir. Taýyk Allah baýdyr. Hiç sada mätäç däldir. Hamdy sena edilmäge münasipdir. Kapyrlar ölenlerinden soň hiç haçan dirilmezler etdiler. Olara ýok, Perwerdigarymyza kasam bolsun. Siz hökmen täzeden dirildilersiňiz. Soň size eden işleriniz ýeke-meke habar berler. Bu Allah üçin juda agsatdyr diýilip aýdy. Biz Allah onuň ilçisine we ona indiren nurumuza Kur'ana iman getirin. Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Ol kıyamet günü Allah sizin hemmäňizi iň uly jemlenme günü bolan kıyamatda bir ýere jemlär. Ine bugün aldanma ökünç günüdür. Kim Allah'a inanyp ýaxşy işleri berja etse, Allah hem onuň günälerini geçer, ýaşagandan derýalar akýan cennetlere ýerleşdirer. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Ine bu iň uly üstünlükdir. Dini inkar edip biziň ayatlarymyzy yalan hasaplanlar bolsa, dowzakydyrlar. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Ol barıljak yer nähili erbetdir. Allah'dan bildiğin hiçbir bela başa gelmez. Kim Allah iman getirse, Allah onun kalbine doğru yolu görkezer. Allah ehli zady bilýändir. Allah ve peýgambere tabiin bolun. Eger siz yüz öwürseňiz, bilip goýun. İlçimizin wezipesi diňe size bizim ayetlerimizi eşkar etmekten ibaretdir. Allah'dan başka ibadete layık Hudaý ýokdur. Möminler diňe Allah bil bağlamalıdırlar. İman getirenler, ayarlarınızdan ve perzentlerimizden size düşman bolanlar hem bardır. Olardan habardar olun. Emma siz onda da geçirinlik edip minnet etmeyin. Olary bağışlasanız, taýyk Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlydyr. Taýyk mal mülkleriniz ve perzentleriniz sizin için bir synagdyr. Hakyky uly sylag bolsa Allahyň ýanyndadyr. Şonuň üçin başardygyňyzça Allah'a garşy çykmakdan we haram işlere baş koşmakdan saklanyň. Hakka gulak salyp boyun bolun. Hem de özüňiz üçin Allahyň ýolunda haýyr sahawat edin. Bu özüňize behbit bolar. Kim nefsini gysgançlykdan gorasa, hakyky üstünlüge ýetenler olaryň hut özleridir. Eger Allahyň razylygy üçin ýaxşy qarz berseňiz, haýyr sahawat etseňiz, ol siziň üçin onuň peýdasyny bir näçe esselap gaýdyp berer. Hem de siziň günälerinizi bagyşlar. Allah
kişicik ýaşlyklar sebäpli uly sowaplary berýändir. Halindir, howlugýan däldir. Ol görünmeýän we görünýän ähli zady bilýändir, gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Sadakallahul azim. Bu Kur'an-ı Kerim'in 64. suresi Tegabun'di. Kur'an'ın 65. suresi Talak suresine geçýär. Nesip bolsa Talak suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 12 ayetden ibaretdir. Bu sürede talağın hükümlerinin beyan edilýändigi üçin bu ayet berilipdir. Bu sürede talak bermek, talaktan soň garaşylmaly möhlet eklen çağa seretmek ýaly meseleler agzylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ey Peygamber aleyhissalatu vesselam, ayarlarınıza talak verecek mahalınız, onların ıddatları, möhletleri doğal gutaran son talaklarını verin. Onların ıddatını üstüne sağlan. Perverdigarınız bolan Allah'a karşı çıkmaktan korkun. Olar ayarlarınız, eğer zina ayarlı eşkar bir hayalık etmeseler, siz onları öylerinizden çıkarmayın. Onların özleri hem çıkıp gitmesinler. Yine bular Allah'ın çäkleridir. Kim Allah'ın çäklerinden geçse, ol özüne zulüm edýändir. Belli däl, belki Allah mundan soň täze bir iş ýagdaý emele getirip hem biler. Garaşma möhletiniň 3 ay başy soňuna gelen wagtlary olary ýa gowuluk bilen öýüňizde saklaň, olar bilen nikahny dowam ettirin. Ýa-da gowuluk bilen aýrylyşyň. Talyk üçin hem özüňizden 2 erkek adyl kişini şaýat tutun. Şaýatlyk hem Allah üçin berja edin. Bu sizden Allah ve ahiret gününe iman getirenlere berilen öwüt ündöwdir. Kim Allah'a karşı gelmekten korksa, Allah ona kynçylyklardan çykyş kapysyny açar. Ona hiç garaşmadyk tarapyndan rızkal berer. Kim Allah'a bir baglasa, ol Allah ona yeterlikdir. Taky Allah öz isleýän işini amala aşyrar. Taky Allah ähli zat üçin bir ölçek keskitlendir. Ayarlarınızdan garyrlyk ýa-da başga sebäpli adatdan aýbaşydan kesilenlerin ıddaty möhleti hakda näçe wagt dowam edýändigi barada şek şüphe düşseňiz, olaryň şeýle-de heniz hayız aýbaşy görmediklerini talaktan soň ıddatlary möhletleri 3 aýdyr. Hamile aýallaryň ıddatlary çağany dogran badyna oturýar. Kim Allah'a garşy çykmakdan gorksa, Allah hem ona işinde üstünlük, işinde yeňijilik berer, yeňillik berer. Ine bu Allah'ın size indiren bir emridir. Kim Allah'a karşı çıkmaktan korksa, Allah onun ehli günahlarını örter ve onun sevabını arttırar. Olary talak beren ayarlarınızı mümkin boldugyna göre oturan meskenlerinizin bir bölümünde ıddaty möhlet gutarýança saklaň. Olaryň öýüňizden çykyp gitmeklerini isler, olaryň eklenjini bermän, gyssaga salmaň. Eger olar hamile bolsalar, çağalaryny dogurýança eklençlerini berin. Talak beren ayarlarınız bilen gatnaşygyňyz kesilen soň, olar sizin hasabyňyza çağalaryňyzy emdirse, olaryň haklaryny berin. Araňyzda hak meselesini diňe laýyklykda ýagşylyk bilen çözün. Eger ejesiniň çağanyň emdirmezligi sebäpli kynçylyk çekseňiz, onda atasy çağany hak töläp, başga birini süýt eneke tutup emdirtmelidir. Ýagdaýy gowy bolan ýagdaýyna görä eklenji bol edip bersin. Ýagdaýy çäkli hem Allah'ın özüne beren ýagdaýyna laýyklykda eklenç bersin. Allah hiç kimi beren mümkinçiliginden başga zat bilen jogapkärçilige çekmez. Allah her bir kynçylygyň ýyzyndan hökmän yeňillik döreder. Perwerdigarynyň ve onun ilçilerinin emrinden çıkıp adaşan niçime yurtların halkı vardır. Biz onları hasaba çektik, hem de densiz taýsız azap bilen cezalandırdık. Şeýdip olar özlerinin etmişlerin netijesini dağıttılar. Olaryň işleriniň soňy ökünç boldy. Allah olar üçin ahirette ýowuz azap taýýarlady. Ey iman getiren akyl eýeleri! Allah'dan korkun. Allah size hakikatleri ýatladýan bir zikir Kur'an'ı indirdi. Şeýle de size bir ilçi verdi. Ol iman getirip ýagşy işleri edenleri tümlüklerden ýaktylyga çykarar ýaly Allah'ın nurlar saçan ayatlaryny size okap berýär. Kim Allah'a ananyp ýagşy işleri etse, Allah olary aşagyndan derýalar akýan cennetlere ýerleşdirer. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Allah ona beýle bendesine bol rızkal berer.
Allah 7 gat asmany ve yerden hem şonçasyny olaryň meňzeşini yaratdy. Sizin Allah'ın ähli zada güýjüniň ýetýändigini hem de ol ulmy bilen ähli zady goşap alýandygyny bilmegiňiz üçin Allah'ın emri ve hükmü buların arasında iýinip gatnar durar. Sadakallahul azim. Talak suresini okuduk ve 66 Tahrim suresini. Tahrim suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 12 ayattan ibaretdir. Tahrim bir zady kadagan etmek, haram etmek manisini anladýar. Bu söz sürenin ilkinci ayatında gelýär. Sürede Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın pek zenanları bilen aralarını bolup geçen käbir wakalar, şeýle hem towba etmek, iman getirmek ve öten peygamberlerin aleyhisselam'ın kıssalary beyan edilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ey Peygamber aleyhissalatu vesselam, sen ayarların razyçylygyny gözläp, näme üçin Allah'ın sana halal eden zadyny özüňe haram edýärsiň? Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Allah zerur halatında kasamlarınızı bozmak için size ruhsat verdi. Allah sizin hossarınızdır. O ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Peygamber aleyhissalatu vesselam ayarların birine Hafsa radiyallahu anh'a gizlikde bir söz aýdypdy. Emma aýaly o sözü başgasyna Ayşa aýdan soň Allah hem muny peýgambere habar berdi aleyhissalatu vesselam. Peygamber hem bir bölegini aýdypdy, bir bölegini bolsa aýtmandy. Peygamber aleyhissalatu vesselam muny ona aýalyna habar beren wagtda aýaly muny kim sana habar berdi diýipdi. Ol peygamber ähli zady bilýän we habarly bolan Allah habar berdi diýdi. Eger ikiňiz Ayşe ve Hafsa radiyallahu anhum hem Peygamberin aleyhissalatu ve sırrını paş etmek ýerine doğru hareket ediniz için Allah tawba etseniz doğru olur. Sebäbi sizin kalplarınız hak yoldan taýdy. Eger Peygamber aleyhissalatu vesselama karşı bir-biriňize dayanışsanız, bilip goýun, takyk onun dostu ve yardımcısı Allah'dır. Cebrail'dir ve salih müminlerdir. Bulardan başka da perişteler hem ona yardımcıdır. Eger ol sizin talagyňyzy berse, Perwerdigar ona sizden has hayırlı musulmanlardan, iman getirenlerden, ihlas bilen tabiin bolanlardan, tawba edenlerden, ibadet edenlerden, ağız bekleyenlerden, dul ayarlardan ve boy gyzlardan başka birini berer. Ey iman getirenler, siz özüňizi ve maşgalaňyzy, ýanyňyzy insanlar ve ulaşlar bolan dowza hodundan goran. Onun başında Allah'ın özlerini beren emrine karşı gelmeyen ve emir edilen zady berjä eden rehimsiz ýowuz perişteler vardır. Onlara ey kafirler, bugün ötünç soramaň, siz diňe eden etmişleriniň jazasyny çekersiniz diýler. Ey iman getirenler, çyn tawba bilen Allah tawba edin. Belki Perwerdigariňiz sizin elbetliklerinizi, günahlarınızı geçer. Peygamberi aleyhissalatu vesselam'ı o ve onun bilen bile iman getirenleri rısva, maskara etmeyecek gününde Allah sizi aşağından deryalar akyan cennetine salar. Onların amallarının nurları öňlerinden ve sağlarından ılgap yaktılık salar. Olar ey Perwerdigarimiz, nurumuzu bize doğruluğunu ber, bizim günahlarımızı bağışla, senin ähli zady gücüň ýetýändir diýerler. Ey Peygamber aleyhissalatu vesselam, sen kafirlere ve münafıklara karşı söveş, olara ýowuz bol, olaryň barjak ýeri dowzakdyr. Ol barjak ýer nähil erbet ýerdir. Allah kafirlere misal edip Nuh aleyhissalamyň aýaly bilen Lut aleyhissalamyň aýalyny görkezdi. Olaryň ikisi bendelerimizden iki salih kişiniň nikasynda kalar olara Nuh'a ve Lut'a aleyhissalama hainlik etdiler. Yani yoldaşları peygamber bolsa da Allah'dan gelen hiçbir zattan halas edip bilmediler. Olara hani oda dowzaka girenler bilen siz hem girin diýildi. Allah iman getirenlere hem Firavun'un aýalyny misal getirdi. Ol, ey Perwerdigarim, bana öz ýanynda cennette bir öý salyp, meni Firavundan ve onun elbet işinden gora, meni zalimler kowmundan halas et diýipdi. Allah Imranyň namusyny goran gyzy Meryem'i hem misal getirdi. Biz ona öz ruhumuzdan üfledik ve ol Perwerdigarynyň sözlerini ve kitaplarını tasdiklady. Ol ýürekden tabiin bolan zenanlardandy. Düşündiriş,
Ayetlerde aýdylýan Nuh aleyhissalamyň aýaly halka Nuh'un däldigini, akylynyň ýerinde däldigini aýdar eken. Lut aleyhissalamyň aýaly bolsa, näwagt Lut'un öýüne mihman gelse, eger giýje bolsa ot ýakyp, gündüz bolsa tüsse çykaryp halka habar berer eken. Firawnyň aýaly Asiýe bolsa, Musa aleyhissalam peýgambere iman getirendiği üçin Firavun tarapyndan öldürilýär. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'in 67. suresi Mülk suresi. Mülk suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 30 ayetden ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayette azalyan Allah'ın hükmürevanlığından, gurrun gozgamağından gelip çıkýar. Sürede Allah'ın bu dünýäni insanlaryň ýaşamagy üçin ýokdan bar edendigi, ýaşamak üçin onda dürli şertleri döredendigi, Allah'ın ýeketäk ýaradandygy, Allah'ın inkar edenleriň kıyamatda özlerini atjak hokları barada habar berilip, Allah iman getirenleriň halas boljakdyklary, kapyrlaryň soňlarynyň pajigaly gutarjakdygy aýdylýar. Bu süräniň sogaby hakda Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Kur'anda 30 ayetli bir süre var. O süre kıyamat gününde bir adama şefaatçi bolar. Dip ahyry onuň günäsi bagyşlanar. O süre Tebarek Mülk suresidir diýipdir. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ähli barlygyň mülki, hökmürewanlygy elinde, gudratynda bolan Allah ören beýikdir. Onuň ähli zada güýji ýetýändir. Ol siziň haýsyňyzyň haş ýaxşy amal edýändiňizi synamak üçin ölümi we ýaşaýyşy ýaradandyr. Ol gudraty güýçlidir, bagyşlaýjydyr. Ol biri bilen sazlaşykly 7 gat asmany ýaradandyr. Sen Rahmanyň, Allah'nyň ýaradan zatlaryny hiç gil çaprazlyk, näsazlyk görmersiň. Gözüňi aýlap seret. Hey asmanda bir näsazlyk, kemçilik görýärmiň? Soň gözüňi gaýta-gaýta aýlap seret. Göz hiç gil näsazlyk görmekden ejiz we ýady halda saňa izini öwürler. Kasam bolsun, biz dünýä iň ýakyn bolan asmany çıralar, ýyldyzlar bilen bezedik. Olary şeytanlara daşlanylýan ot edip goýduk we olara şeytanlara mundan başga alawly ot azabyny taýýarladyk. Özleriniň perwerdigarini inkar edenler üçin dozak azaby bardyr. Ol barıljak yer nähil erwet ýerdir. Ol ýere oklananlarynda olar onuň gaýnaýan wagty çykarýan eýmen sesini eşiderler. Dozak gahardan ýaňy ýarlaýjak bolar. Bes, her gezek ol ýere bir topar oklanylsa, onuň dozakyň sakçylary olardan size bu azaby duýdurujy peýgamber gelmänmi diýip sorarlar. Olar elbetde bize bu azaby duýdurujy bir peýgamber gelipdi. Ýöne biz onu yalan hasapladyk we ona Allah hiç kime hiç zat indirmedi. Siz uly bir adaşmaklaryň içindesiňiz diýipdik diýerler. Olar käşke bir gulak asan bolsadyk, ýa-da aklymyzy ulansadyk, häzir bu dozaklaryň arasynda bolmazdyk diýerler. Dip olar öz günälerini boyun alyrlar. Bes dozaklylara Allah'ın rahmeti daş bolsun. Emma görmän özleriniň perwerdigariniň azabyndan gorkýanlary bolsa, olara ýalkaw we uly sylag bardyr. Siz sözüňizi isle gizlän, islede onu äşkär edin. Taky ol Allah gursaklardakyny, ýüreklerdäkini hem bilýändir. Heýde yaradan, öz ýokdan bar eden zatlaryny bilmezmi? Ol iň gizlin zatlary hem bilýändir we ähli zatdan habardardyr. Yeri size ýaşaýyş üçin boyun egdiren oldur. Siz onuň yerin gerdenlerinde üstünde gezin ve onuň Allah'ın rızklarından iyin. Ahirine dolanyp barış oňadyr. Siz asmandakynyň Allah'ın yeri sarstırıp sizi yere sokmajagyndan arkaýynmy? Ýa-da siz asmandakynyň Allah'ın sizin üstüňize daş ýagdyrýan bir tupan harasat ibermejekdiginden arkaýynmy? Bes, siz meniň duýduruşymyň nähildigini tiz wagtda bilersiňiz. Kasam bolsun, olardan öňküler hem peýgamberleri yalan hasapladylar. Bes, Allah'ını inkar edendikleri üçin belden azap nähili ýowuz bolupdy. Olar üstlerinde kanatlaryny açyp ýaşyp uçýan kuşlary görmedilermi? Olar howada saklayan
meger Rahmandır, Allah'dır. Tahkik ol Allah ehli zatı görýändir. Hani Rahmandan, Allah'dan başka size kömek edecek sizin ol koşullarınız kim? Nerede? Tahkik inkar edenler, kapırlar aldırmanın içindedirler. Eger ol Allah size berýän rızkalyny kesse, size rızkal berjek kim? Yok. Tersine olar azgınlık ve inkar içinde ketçarlıklarını devam ettirýärler. Indi siz aydın bakaly, barylmaly yere yüzüň süýrenip ýöreýän dogry bararmy ýa-da dogry ýolda dik göreýän dogry bararmy? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, sizi yaradan, size eşidiş duýgusyny, gözleri ve kalpleri beren hem oldur. Siz ören az şükür edýärsiňiz. Aýt, siz yer ýüzünde köpelip yaradan oldur. Siz onun ýanynda jemlenersiňiz. Olar, eger siz dogruçul bolsaňyz, aýdyň, bu wada azap haçan gelir diýerler. Aýt, taky kıyamatyň geljegi barada ilm Allahyň ýanyndadyr. Taky mendiňe äşkär bir duýdurujudur. Biz onun azabyň golaylaşýandygyny anyk gören wagtlary inkar edenleriň yüzleri erbetleşer we olara ine bu siziň çağırýan zadyňyz diýler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, eger Allah meni we ýanymdakylary sizin işleýişiňiz ýaly helak etse ýa-da uzak ömür berip bize rehim etse, hany aýdyň, kapyrlary jeper jepaly azapdan kim halas edip biler? Aýt, ol Allah Rahmandyr, mehribandyr. Biz oňa iman getirdik we diňe oňa bil bagladyk. Siz tiz wagtda kimiň äşkär azgynçylyk içindedigini anyk bilersiňiz. Aýt, hany aýdyň, eger siziň suwuňyz aşak çekilse, gurasa, kim size akar suw getirip berer? Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'in 68. Kalam suresine geçer. Kalam suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 52 ayetden ibarettir. Süre adyny ilkinji ayette azalyan Kalam sözünden alypdyr. Bu süre kapyrlaryň Peýgamberimiziň garşysyna aýdan sözlerini boşa çykaryp, onuň peýgamberligini subut edýär. Esasan hem onuň kämil ahlagy barada aýdylyp geçilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Nun, kalama ve onun yazanlarına kasam bolsun. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen perverdigarın sana nesip eden peygamberlik nigmaty sebäpli däli dälsin. Taky sana tükensiz sylag bardyr. Taky sen beýik kämil ahlaga eýesin. Sizin haýsyňyzyň däldigini tiz wagtda sen hem görersin, olar hem görerler. Taky senin perverdigarın kimlerin öz ýolundan adaşandygyny gowy bilýändir. Ol dogry ýoldakylary hem ören gowy bilýändir. Biz sen hakykaty yalan hasaplayanlara uyma. Olar özleriniň sana ýumşak bolmagy üçin senin hem özlerine ýumşak bolmagyny oňşuklyk etmegiňi islerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, köp and içen adam käçiligi pes, aýyp gözleýän gıýbatçy, gep gatny diýen, ýagşylyga päskel bolýan, hepden aşýan zalim, günäkär, gödök, sypaýçylyksyz, bulardan başga hem asly bozuk kişileriň hiç birine mal mülki we ogullary bar diýip hiç kaçan boyun egme. Oňa biz beýle häsiýetleri özünde jemleýäne ayatlarymyzy okulan wagty ol bu öňküleriň ertekileri diýer. Biz tiz wagtda onuň burnunyň üstüne tagmy oluruz. Biz bakça eýelerini synak edişimiz ýaly olary Mekkelileri hem açlyk we gurukçylyk bilen synadyk. Olar bakça eýeleri şäher bolanda hiç kim görmäkä ony hasylary ýygnarys diýip kasam etdiler. Olar Allah halasa diýmediler. Ben nigmatyň Allah'dandygyny bilmediler. Emma olar heniz ukuda kalar özleriniň perwerdigary tarapyndan iýerilen gaplayjy bir apat ot bakçany gaplap aldy. Bakça gapgara boldy. Olar säher bolanda öňü soňa ýygnajak bolsa hananyny irrak kymyldalyň diýip biri-birilerine seslendiler. Olar bugün ol ýerde hiç bir miskin ýanyňyza girmesin diýip
samırdaşıp yola çıktılar. Olar göya garip kasarları mahrum etmeye güýçleri bar ýaly bolup irden yola çıktılar. Emma onun bakçanyň görenlerini biz ýolumyzy ýalňyşdyk diýdiler. Soň bolsa ýok, ýalňyşmadyk, biz bereketten mahrum bolduk diýdiler. İşlerinden adyl biri men size Perwerdigaryňyzy tesbih edin diýip aýtmadymmy? Käşke tesbih eden bolsadyk diýdi. Olar biz Perwerdigarymyzy tesbih edýäris taky biz öz-özümize zulmedenlerden bolduk diýdiler. Soň hem günäni birbirleriniň üstüne atyp başladylar. Ahiri bize haýp bolsun. Doğrudan hem biz azan adamlar. Belki Perwerdigarymyz munyň ýerine bize has haýyrlysyny berer. Biz inni Perwerdigarymyzyň razyçylygyny ýönelýäris diýdiler. Ine dünýädäki azap şeýledir. Eger bilsediler, ahiretiň azaby has uludur, ýowuzdur. Taky takwa kişiler için özlerinin Perwerdigarynyň ýanynda ebedi nygmatly nagym jennetleri bardyr. Biz Allah tabyn bolanlary ol günäkärler bilen heýde deň tutarsmy? Size näme bolýar? Akylyňyzdan adaşdyňyzmy? Nähil erbet höküm berýärsiňiz? Ýa-da sizde bir kitap bar bolup, öz göwün isleýän zadyňyz ol ýerde hökmen bardyr diýip bu batyl inançlary ondan öwrenýärsiňizmi? Ýa-da siz näme höküm berseňiz hökmen sizin kim bolar diýip biz tarapdan kıyamet gününe çelle dowam etjek size verilen kasamlar ähdi peýman barmy? Olardan sonra muňa bu pikiri olaryň haýsy kepil geçýär? Ýa-da olaryň şähertleri barmy? Eger olar dogruçul bolsalar, hany onda şähertlerini getirsinler. Ol gün elkençliginden ýa injik açylar. Olar secde etmäge çağırylyrlar, emma olar secde edip başarmazlar. Düşündürüşi Arap diline injik açylar, söz düzümü işlerinin kıyınlaşıp ähli hakykatlaryň ýüze çykmagyny anladýar. Har zelillikden ýana olaryň gözlerini Allahyň azabynyň gorkusy gaplap alar. Sebäbi olar öň gowy ýagdaýda kalar hem secde namaza çağırylýardylar. Şonda hem olar secde etmeýärdiler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen bu sözü Kur'any ýalan hasaplaýany maňa goý. Biz olary bilmeýän garaşmalyk taraplaryndan syna edip, köp mal mülk görüp, dünýä lezzetlerini daldyryp, ýuwaş-ýuwaş azaba goýlalaşdyrarys. Men olara möhlet berýärim. Taky meniň duzogum ören berkdir. Ýa-da sen hakykaty aýdýanyň üçin olardan bir hak soraýarmyn. Olar bolsa agyr berginiň aşagyna galýarlarmy? Ýa-da gaýbyň bilimi olaryň ýanynda bolup, olar islen zatlaryny şondan ýajarlarmy? Sen Perwerdigaryň kapyrlara möhlet puryja bermek we sana ýeňişi gijikdirmek baradaky hökmüne sabr edip garaş. Balyk eýesi Yunus ýaly bolma. Ol ustaly halda sabyrsyzlyk edip Perwerdigaryna ýalwarypdy. Eger Perwerdigarynyň oňa bir nygmat ýetmedik bolsady, ol hökmän ýazgyrylyp boş meýdana zyňylardy. Boş bes Perwerdigary ony gaýtadan saýlady we ony salihlerden eýledi. Ol inkar edenleri zikiri Kur'any eriştirenlerinde seni gözleri bilen ýykaýjak bolýarlar. Olar henis hem sana takyk ol bir mecnun diýerler. Emma beýle däl. Bu Kur'an älimlere bir öwüt döwden başga zat däldir. Sadakallahul azim. Ve 69-njy sure Hakka suresi. Hakka suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 52 ayetden ibaretdir. Ol adyny ilkinji ayette agzalyan Hakka sözünden alandyr. Ol anyk hakykat, amala aşjak hakyky kıyamat diýen manyny anladýar. Sürede öň ýaşap geçen peýgamberleri inkar edenleriň başyna gelen belalar ýatlandyryp, Kur'an-ı Kerim'iň Allahyň sözüdüri, peýgamberiň kapyrlaryň ýönkeýän tökmetlerinden daşdyry beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Anyk hakykat amala aşanny, ol amala aşjak anyk hakykat näme? Sana amala aşjak anyk hakykaty kıyamaty näme bildirdi? Nereden bildin? Semud ve Ad kavmi kıyamet gününü
yalan hasapladılar. Bes Semud kavmi güýçli bir çirkin ýit ses bilen helak edildi. At kavmi bolsa gürültüli aptupan turzan yel bilen helak edildi. Allah ol yeli olaryň üstüne 7 giýje 8 gün iýizi giderli öwstirdi. Hatta sen kavmi içi boş hurma töňgeleri ýaly ýere serilen ýagdaýda ýatandyklaryny görerdin. Bes sen hey olardan galan bir alamat görýärsiňmi? Firaun, ondan öňküler we şäherleri agdyr düňder edilen yer ýuwdan Lut kawmy aleyhissalam hem Allah şärik goşup günäkar bolup geldiler. Elhamdülillah. Onuncu ayet, olar özlerinin perwerdigarlygynyň ilçisine garşy çykdylar. Ol Allah hem olary aýlygynç azap bilen tutdy, cezalandyrdy. Taqiq Nuh aleyhissalamyň döwründe suwlar joşan wagty sizi ata-babalaryňyzy howpsuz gemide biz yüzdüripdik. Ony size ibret bolmagy üçin hemde eşitjek kulaklar gowy ýata saklasynlar diýip beýle etdik. Biz haçan suwry bir gezek güýçli üfredilende yer we dağlar yerlerinden galdyrylyp bir-birleri bilen çakışdyrylyp bir zarga bilen derbi dağın edilende şol günni uly hadise amala aşar. Kıyamet kopar. Asman ýagarlar, ol günde ol asman gowşap ejiz bolar. Ol gün perişteler asmanyň daş töwereginde bolarlar. Ol gün senin perwerdigaryň arşyny bulardan hem ýokary 8 perişte göterer. Ol gün sizin eden ähli işleriniz Allahyň öňünde görkeziler. Hatta sizin eden hiçbir işiniz hem gizliň galmaz. Ol gün hasap amal kitabı sağ tarapdan berilen kişi şartlanyp, "Ine hasap kitabım, gelin okam. Men öz hasabyma gowuşjakdygymy bilýärdim" diýer. Bes ol hoş we bahtiýar ýaşaýyşyň içindedir. Bişen miweleri ele ýakyn ören beýik cennetdedirler. Olara geçen günlerinizde eden ýaxşy amallaryňyz üçin iştä bilen iň içiň diýler. Emma hasap amal kitabı çep tarapyndan berilen kişi gynanyp, "Maňa haýp bolsun, käşke bu kitabym berilmesedi, käşke hasabyň nämedigini bilmesedim, käşke ölüm iş bitirýän bolsady, onuň bilen hemme zat tutarsady, mal mülküm maňa peýda bermedi, ähli güýjüm menden ýok bolup gitdi" diýer. Allah dozak sakçylaryna şeýle emir berer, onu tutup daň, soň hem dozaka atyň, soň ony 70 arşyň uzunlygyndaky zynjyra daň. Sebäbi ol beýik Allah iman getirmedi. Ol özüni we özgeleri garyp kasarlary doýurmaga höweslendirmedi. Indi onuň bu ýerde dozakda dosty ýokdur. Oňa dozaklaryň ýeriginden başga tagam hem ýokdur. Ony uly günah edenlerden başga hiç kim iýmez. Ýok, sizin görýän we görmeýän älemleriňize kasam bolsun. Bu Kur'an ören hormatly ilçinin getiren sözüdür. Ol bir şahyryň sözü däldir. Siz nähili az inanýarsyňyz. Ol bir jadygoýy hem sözler, siz nähili az pikir edýärsiňiz. Ol kitap älemleriň perwerdigäri tarapyndan indirilendir. Eger ol ilçi bilen adymyzyň käbir sözleri toslasady, ony gudratymyz bilen tutup, soň hem jan ýeňse damarlaryny kesip taşlardyk. Sizin hiç haýsyňyz hem buna päskel berip bilmerdiňiz. Taqir, ol Kur'an takwalar üçin bir öwüt nesihatdyr. Elbetde biz içiňizden käbirleriniň ony peýgamberi ýalan hasaplaýandygyny bilýäris. Taqir, ol Kur'an kapyrlar üçin kıyamet güni uly bir puşmanlykdyr. Taqir, ol kıyamet anyk bolan hakdyr. Bes sen perwerdigäriň beýik adyny tesbih et, ýatla. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'in 69. suresi Hakka suresini okudyk we bugünkü Kur'an-ı Kerim Türkmen diline okap sowap sapagyndan hem okan hem dilden sowap alýan inşallah Allah Taala sowabyny bersin. 70. ayeti 70. sure Magaric suresi. Magaric suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 44 ayetden ibaretdir. Süre
öz adyny 3-nji aýatda agzalýan berentlik dereceleri manysyndaky Magariç sözünden alýandyr. Bu sürede Mekkeli kapyrlaryň ahireti inkar etmekleri ve peýgamberi ýalançy hasaplamaklary ýazgyrylýar. Rahman we Rahim bolan Allahynyň ady bilen. Bir soraqçy dereceleri beýgeltmek güýjüne eýe Allahdan kapyrlaryň başyna geljek azaby sorady. Ol azaby kapyrlardan dep etip biljek güýç ýokdur. Perişteler we ruh Cebrail aleyhisselam ol ýere dowamlygy 50.000 ýyl bolan bir günde çykarlar. Bes, sen kapyrlaryň eziýetlerine çyndan sabr et. Taýyk olar ony azaby daş görýärler, hasaplaýarlar. Biz ony ýakyn görýäris. Ol günne asman eren magdan ýa-da ýag kimin bolar. Dağlar da bolsa tüýden ýüň ýaly bolar. Tüýdilen ýüň ýaly bolar. Hiç bir jyn dost öz dostunyň ýagdaýyny soramaz, biljek bolmaz. Olar bir-birlerini görkezler, ýöne her kim öz derdindedir. Günäkär bolan hem her kim ol günkü azapdan halas bolmak üçin ogullaryny, ýan ýoldaşyny, doganyny, özüne değişli bolan neweresini, hatda dünýä dertlerinin hemmesini fidye töleg berip, pida edip soň hem halas bolmak isler. Ýok, bu mümkin däl. Ol dozak alawlap ýanýandyr we ol beden agzalarynyň derisini ýakar. Ol ot imandan we hakdan yüz öwreni hemde baýlyk ýygnap haýr işlerde sarf etmeýäni özüne çağırar. Taýyk insan karşı dünýä we bisabr edilip ýaradylandyr. Başyna dert gelse dady periýat eder, emma haýra, baýlyga gowşan soň berin husytlaşar. Meger namazlaryny ýygyderli berja edýänler hemde öz emläklerinden, mätäçleriň we mal-mülkden mahrum bolanlaryň paýlarynyň bardygyny bilýänler beýle däldirler. Olar din hasap gününi ikrar edýändirler. Olar özleriniň Perwerdigariniň berjek jazasyndan gorkýandyrlar. Taýyk Perwerdigariň azabyndan hiç kim arkaýyn däldir. Meger namuslaryny, aýallarynyň we kırnaklaryndan başgalaryndan goraýanlar, zina golaýlaşmaýanlar, ine bular ýazgyrylmazlar. Indi kim bu aýdanylardan öz ýany islese, olar hetden aşanlardyr. Öz üstlerini alan amanatlaryna wepaly bolup, beren sözlerini tapylýanlar, şaýatlyklaryny dogry dürüst berja edýänler, namazlaryny ýygyderli berja edýänler. Inde bular cennetde sylyk hormata, näze nygmata gowşarlar. Eýsem, ol inkar eden kapyrlara näme bolýar? Olar sağdan çepden dağanyk topar bolup saňa tarap ýylgaşarlar. Olaryň her haýsy iman getirmezden nagym cennetlerine girmäge tama edýärlermi? Ýok, tama etmesinler. Biz olary hem beýleki insanlar ýaly özleriniň bilýän zatlaryndan, erkeklik suwundan yaratdyk, emma olar ibrat almadylar. Ýok, Allahyň düzgün nizamy olaryň pikir edişi ýaly däldir. Gündogurlaryň we günbataryň Perwerdigaryna kasam bolsun. Biz olaryň deregine, olardan hem has haýyrly ümmet getirmäge güýjümiz ýetýändir. Hiç kim hem bizim öňümüze geçip bilmez. Sen olary öz hallaryna goý. Deňmi olar wada berilen gün getilýänçe batyl zatlara çymyp bir derek oýnap gezip ýörsinler. Ol gün olar dikilen zada butlary ılgap gidýän ýaly gözleri horlukdan ýaňy aşak sallanyp özlerini hem durky bilen pestik gurşak bolan ýagdaýda kabyrlardan çaltyk bilen atylyp çykarlar. Bu olara wada berilen gündür. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme inne eselike imanen daima ve eselike kalben haşe ve eselike ilmen nafe ve eselike yakinen sadika ve eselike dinen kayyime ve eselike afiyete min kulli belik ve eselike temamel afiyek ve eselike demamel afiyek ve eselike şükrel afiyek ve eselike gınaye anin nas. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn.
Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehtizini beynihim salimin. Ey Allah'ım Rabbin okumuş olan Kur'an'a has olan sahatları o kanunları da ver, dinleyenlere de ver. Dinleyenlerden umidigar olup bu dünyadan geçen benderlerinin ruhlarını savadık. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ruhunu savadık. İmanları kemra mekanı cennet firdevs olsun. Bu dünyada var olan hem bizlere ümmeti Muhammed'e Türkmenistan'ın halkına birlik, ağzı birlik, cevizlik, iman ver ya Rabbi. Zalimi yok edelim yurdumuzdan inşallah. Allahu Ekber. Özün bir yol göküze veri bize Allah. O iyileşler sağ olun. Nesip olsa yetir. Bugün hem 70. süresini okuduk. Yetirem Allah nesip etse 71 Nuh suresinden başlap 80. Abese süresine çelli. O Kars nesip olsa hem TikTok'ta hem YouTube'da sagat berip bilemek bağıştan hakkınızı helal edin. Mümkinçilik tapma vaktinde nesip olsa açarız, paylaşırız. Allah'a emanetsiniz. Özünüze kovuş edin. Allah Teala bizi yurdumuza biriktirsin inşallah. Yurdumuza da birleştirsin. Kıyamet mahşer günü hem birleştirsin. Zalime karşı ağzı birlikte görüş inşallah. Durmak yok.